Salam gaderli watandaşlar, salam ýakrban ildeşler. Salam gelinler, sizem hoş geldiňiz. Bugünkü gepleşigimizde biz Daşowuz welaýatynyň Daşowuz şäher 5-nji orta mektebiniň bir okuwçylarynyň arasynda bolup geçen bir pajigaly ýagdaý barada gurrun etmekçi. Bu elbetde habar 11-nji klas gyz hakynda gidýär. Şu ýyl 4 ýyly ekeni. Inni şol gyzyň enesi atasy Türkiýede işleýän bolmaly. İşçi migrant hökmünde. Şol gyzyň özü bolsa ýaşrak wagty enesi atasy tarapyndan taşlanyp gidilen enesine ýanky şu çağanyň enesine taşlanyp gidilen. Enesi uruldypdyr. Gepiň ýetgäsi. Inni şol gyz barada Hysym habar kanalynda çykdy. Ýanky çağalar ýetginjek ýanky ýaşdaky çağalar ýokary klas okuwçylary öz aralaryna bir kiçirek bir oturuluşyk edýärlermi ne şo ýerde çınar diýen içginiň içine goşup bir näýle murda psihikaňa täsir ediji jisimleri goşup içipdirler. O ýerde belki köprek goşanlarlar ýa başga zatlaram, başga ferişdelerim goşanlarlar. Şo gyzy agram düşýärdi. Ýanky özüni bilmän elbet hala düşýär. Şo barada has jigrak gurrun bermek üçin biz Leyla hanyma söz berýäs. Sebäbi bir habarda o gyz öldü diýdiler, bir habarda ölmedi, agyr ýatyr diýdiler. Şo barada biz şunu gurrun etmekçi. Leyla hanym başysyny aýdyp beriň. Salam yurttaşlar. Şu kız barada men aýtsam, menem Taşowuz şäherinde ýaşaýman. Bizlere ýakyn ýaşaýdy o kızam. 5-nji mektepni 11-nji sınıf kızı, lekin adyny anyk bilinmän, onu ejelerini danyman. Men ejesini danyman, mamasyny da. Mamalary bize bilen Baybazarda tawar satadigan ýerde eski Baybazarda işlegen, netken, giyim eşik satar edi. Şundan danyman şu. Osa onu Mahsuda degen kızı bar edi. Hem Mubarek degen kızı bar edi. O ayaldy da. Ýaşly o. Indi o beçara rahmetli bolup ketken. Allah rahmetine alsın. Nur içinde yatsın diýimiz. Şunu indi 2 kızı. Birisi Moskwada Mubarek degeni. Bu bolsa Mahsuda bir de Türkiýede işliydi. Eri bilen ikisi gelle. Bu kızını 9 yaşında taşak gegen. Nege? Kaynanasyna taşak gegen. Bir de işlep ikisi joy salgalla, kocası bilen ikisi olsun. Şundatdyr indi o kız 9 yaşında eneni kolunda kalgan 11-nji klasa gegen. Şundatdyr bu kız ýangynda ýagdaýa düşken. Bir koşaçynarda gene ne koşup bergenler. Prigovoril degen bir tabletke diýdi, Baralgin degen diýdi. Bular sık pul sorydy eken kaynanasyndan da ýa-ni enesinden. Osa enesi aýtady eken, balam sen bunu pullany nişete beresen? Men berimmen. Mamaňdan sonra olsun beremen diýdi eken. Olsun mamasyna telefon edip, mama enem pul bermidi maňa. Pul bersin aýt diýdi eken. Ýaxşy dep pul ber ene dep o kaynanasyna aýtady eken. Kaynanasy pul beredi eken. Şundatdyr bu men aýtaman öz eliň bilen özüň buzu beresen kyzyňam bagalaryňam diýmen da any şundyň pul näsinden. Olsun bu kız şundyň zatlara girip ketken.
klastaşları bilenmi, başka bağla bilenmi oturup şu zatını içir gelle ona. Koşa çanara koşup berip. Olsun bu indi mektebin şu içken günüsü saat ya 9'larda azangı 9'larda Asma Köprüde ötüp batır eken bize yaktan. Yakında. Mene erimem işe batır eken. Eldinden çıkkan. Vay dedi izinde 5-6 bağala 5. 6. klas bağala da yaş bağala kameraga alıp biriptiler dedi. Anşındettir bu kızını tutkalla menisele havar bergelle miniselere olsun miniselere tutup bu kızını prostine orap aporniga alıp barıptılar. Apornidan soň jillihanaga alıp barıptılar bu kızını. Anşındettirip dedi jillihana aytkan ekite veringler. Dep 4-5 günden soň çıkar bergen. Indi hazır durumu yaxşı didiler. Özüne geldi dedi. Lekin bunu mektebindegiler, mugallimler, olsun polisiyalar, polisiya işgärleri, ondan soň ablano işgärleri gelip mektepdegileni korkuzadı. Biriniz bir yere çıkıp şu kız barada aytsaňyzla jerime salınadı. Kanununu buzganıňyz hakkında sizeni kamymyz dep korkuzadylar. Ya mugallimlerine tapşırık berediler. Şurada okuçular adam tapşırık berediler. Şundettirip mektepni baskın etediler dan bula. Korkuzup. Nöçün abrayı gitedi mektebimizi de. Abrayı geçecek eken abrayını düşünedeken nöçün evvelden bula havarlaşıp durmuydular. No iş bilen şığırlanı bir sen. Nişadi bir sen de. Şu çağıla nişadi bir de mektepten geledi gitedi. Nere gitedi? Dep şunun nöçün eldinden düşünmeydiler. Abrayı dökelemiş bulanı. Kaydanı buzasla kanunu buzganınız boladı. Şunu bir yere kamerasını çıkarsanızla yenen bir zat etseniizle cerime salınadı dep miniselerim korkuzuptu. Bulan odan adam gelip korkuzuptu. Mınam okuçuları hiç kim aytmıydı. Lekin bana bunu şurada işliydi o mugallim ayttı. Şundan boldu de. Men anık bilemen şunu. Olsun konuşularına gelip bu kız ne yaşadı o yerine gelip konuşularından baskın etkenler miniseler ağzınızdan çıkmasın. Türkmenistan'ın abrayı döküledi. Yenen bir zat cerime salınadı. Kanunu buzgan bolasla. Yaxşı. O kanunu buzadı, bu kanunu buzganı boladı. Özlerini nousu kanun mekan bulanı şu baskın eti bürgeni kanunu buzganına girmeymiş mi? Özleri buzup duruptu kanunu. O zaman bu kız bu dereceye nereden geldi? Ne için onu eldinden dergemediler? Nereden pul alıp bu kız şu zatlara başvurdu? En atası yine şundettirip balam dep, çağam dep başka yurtlara gidip işlep bulanı okutayın. Ondan sonra yine Türkiye'ye kaldırıp okutaman dep şun diyeti bir geneken. Aldıramaz kızımı dep. Lekin yine eldinden bozulup gitti bu kız. Buna kim cevapkar? En atala balam dep yügür biripti. Çağam dep şun niyeti biripti. Çağalarımız bizeni abrayımız emez mi? Bizeni neyimiz emez mi o? Bize şula için yügür biripmiz ko. Geleceki üçün şulanı. Ana şimdi içi. Indi izini ayta veringler, menem köp netmeyin. Menem şunu bellek geçecek de, şu polisiyalar mektepte telefonu çağırır, bir-birini surata düşürür, video çeker, oynatıyor. Bir yerden çıkıp, uçaskoy polisiya şu yerden çıkıp tapılıyor, şu näme çektin, näme dipleri ılgap geliyor. Telefon ullansan da. Näme üçin şu ýagdaýa düşüpdir, bu mektebin polisiyası nirede, uçaskoy polisiyası nirede? Bu raýonyda näme vilayet öň ablony diýerler. Indi vilayetin bilimiň üstünden serediýenleri nirede? Bular aýallar sowetiniň başlygy ýokmu o ýerde? Nirede bular? Diňe
kamera çekmeli del, telefon ellemeli del. Bu ne? Telefon elleme yalı Afganistan'ın Talibanları yalı telefon şeytan yemiş de İran'da dövüyemiş de. Son yalı oldu menni Türkmenistan. Düşünmedik. Yağış yağdı, sil aldı, onunla video çektiniz deyip polisiyalar nemeni eline telefon al köçe çıkım olsa polisiya yığına aptırılır. O yerde düşündürüş al. İyirden baran akşam 5-6 açel saklaptır şu yerde. Kamera çekmeli del, surata düşürmeli del. O zatları biliyor da ne için mektep okuçularının avrayını şular qoramıyor. O çağı Türkmenistan'ın çağısı, yeke bir en atanın del ehli, şu yerde Türkmen halkının, Özbek halkı olsun, Türkmenistan vatandaşının çağısı, şu bir çağı, birinin çağısı olsa, şu hemmemizin çağımız. Polisiyalar ne için gerek? Halkı korumak için gerek değil mi? Ya da halkı ezmek için gerek mi? Nerede şu polisiyalar? Ben şunu soracak olayım. Polisiyalardan çözülüyor bu. Komitetler nerede? Komitetler bir derek onun üstüne tökmet atıp öyüne varıp äşemläp durmasılar da şunyalık çağıların ıkbalına seyretsinler. Sonunun ıkbalının qaralmaz ýaly. Şoňa seyretsinler. Nerede bular? Näme bir marketi var bir adamın yanında. Indi elinde de bir 10 tane işgäri var. Magazinde işliye. Başka da şonyalık baý adamlar elinde işleyen işgärlerine de gurrun etmeli diye. Şoň üçin aýdýandyr da. Aýna täze Türkmenistan gurulmaýa ýöne olar pohyp oturlar. Dibine Krasnodar tarapda şeýle gurrun bolan, biziň daşy tarapymyzda şeýle gurrun bar. Onan maňa olara üns bermäň, diňlemäň, jenaýata näme işiňizden bolarsyňyz diýmiş. Näme üçin o baý adam baryp elindäki işgärlerine de şeý diýip aýtmaly da, eger siz şo zatlary diňleseňiz, onansaňyz men sizi işden kowaryn, tekdid etmeli. Sen eýdip iýili tekdid edýänçe çağalaryň näme üçin çağalara seretmeýär? Mektep direktory nerede? Klas ýolbaşçy nerede? O yerde zawuç var, o nerede? Gerek yerine yoktur. O gerekli. Çağılar kalyan çekip oturýar diye. Ekranna bolsa kalyan çekkenler tutup basan bolýarlar. Hataradyr. Göz için olur ýalyk etmäni şu gyzyň jogabyny gaty agyr şekilde öderler. Cezasyny gaty agyr derejede öderler. Onu men talap ederim. Türkmenistana barandan soňam häzirim talap edýän şonu şu sümsünşip o ýerde bir ýerde gıybat edip görmäni işini etsinler. O biziň ýanky nemedenem sorajak nememiz bar. Ýanky inet atasy mardyr o çağ. Ýöne bizden gatwurmasynyr ine çağlamyň ýagdaýyny ekrana çykaryp aýdyp oturýarlar diýip onu gatwurmasynyr. Bu biziň diňe bir maşgalaň çağasy däl, ol telim maşgalaň çağasy. Her köýden, her üç öýden çağalar şeýdip daýlanyp gidip otur. Bu zatlaryň öňüni almaly. Bu zatlaryň öňüni almasak, ýanky pagonly hukuk goraýjy organlar bar. Bularyň gaýta özleri iterýärler. Goran bolup diňe telefonna bir ýere surata düşürsen goran bolýarlar, peýda bolýarlar şo wagt. Emma çağalar da şarta mekdebiň töweregine bir zatlar içip oturan bolsun, bir zatlar çekip oturan bolsun, hiç görmeýärler, hiç gabat gelmeýär, hiç şu bir duýdansyz peýda bolmaýarlar da. Şu näme edip oturýarsyňyz siz diýip şular ýaly bir düşündürüş işlerini geçirmeliyen pikirler yok asla. Näçe şol mektep çağlaryny zaýlap bilseler, şolaryň öz behbitleri bar şo ýerde. Şeýlerek görünýär. Daşyna seredende şeýlerek görünýär. Şolaryň öz illeri bar, öz behbitleri bar. Sebäbi öňki gepleşiklerde de aýdyp geçendir. Ýaş gyýdylar esasanam oglanlar ama ýöne ýaş gyýdylar ýanky 7-8 klasdan ýokary çağalar köp zaýlanýar diýip eşdýäs şu çağalaryň arasynda yetkinjek ýaşa ýeter ýetmez çağalaryň arasynda da göwreligim köp jynty ýerli jynty arkaly geçýän kesellerim köpelýär. Bu zatlaryň hem öňüni almaly.
Sebebi bizim neslimiz, oğuz neslimiz bu torp var ya, buna gözüňizi giňden açyp seretjek bolmaly, görjek bolmaly, düşünjek bolmaly, bolýandapdyr. Şu ýerde bizim Malika oğluma söz vermekçi. Sizin näme bilýän oýýanda atlaňyz bar, bir sizem üstüni ýetiräýseňiz, Malika oğlum. Birinciden aýaňy hukuk goraýjylary geçdikde olar hukuky bozujular, jenaýatçy topar diýip at berildi olara. Olar jenaýatyň üstüni açmaýarlar da jenaýat işläp şoň üstüni bastyryp süretdiler. Soňa mektepde bilim ministrinden başlap molumlaryň her biri hökmany kellesini ýalaňaçlap jogap bermelidir. Gerek bolsa tribunala da çekmeli. Biz çağırlarımızı size amanat koyup kayttık. Olur okudun deyip, olara yoldan çıkarın deyip buyurun ama ya en ata oku uğrat ya varzat öğrensin, bilime öğrensin deyip. Bilime merdip var yanında yok olun, inni hasam sonku diyor katı köpelli yan doğru verilek geçtiniz oğul Nur Hanım. 12-13 yaşındaki çağırlar göğrülü kalıp, ödün atıp, yen edip, şeyde bayrak diyorlar. Ya da doktorlara gidip abort edip şonu da ettirýänem şonu birinin aşağına salýanam bolumlar yine doktorlar bilen dili baglaşyp ekidip abort ettirýänem yine de molumlar bizden berde Türkiýede bolanmyz bilen işde otursa hemme maglumatlar bize gelip otur. Onu hiç zat bilmeýär Türkiýede ýöne bala edip oturlar ýurdun daşyna diýip düşünmesinler. Biz sizin hemme edip berýärki işleňizi bilýär. Siz hukuk goramyz ok. Siz terörist, terör toporusiz. Ne üçün bizi en atalary inha çıkış etýäňiz aňarda dogrulara aýtýanymyz üçün çağıramyza bar edet etýäňiz. Ine men şu taýdan pursat durdum maňa ýanky gyýda da gaty gynandym. Geçmiş olsun hakyky en atasam şu taýy goşulyp sesini duyursa hasam oňa torurdy. Olar ýaly gaty daýranan gyzlanmadyken oğlanamyza çenli. Biram şunu bilin mektebe uğradığınızda çağırlaňyzy sonra ýyda edin çağırlaňyzdan oğlum näme diýdi, kim geldi, kim näme etdi, eline bir üç göşük zat görseňiz kim berdi, näme üçin berdi, şoň sebäplerini ýydan en atalar. Ýöne boşuna şey diýip siziň çağırlaňyza hiç kim sowatçyk bermeýär. Indi men diýjek bolýan şu taýdan bayram alyň migrasiýasy, mahkama itleri, polisleri, anha men adım familiýamam bilýäňiz. Häzir şu gepleşiň aşagyna da men nomerimi goýduram. Meni iyi diýen bolsaňyz, men çağıramyň golaýyna barman köçesinden geçmeň. Men gyzymy çağıryp infarkt etipsiňiz. Infarkt geçirip ýatyr şu wagt gyzym. Eger çağama, altıklarıma birinin bitinin burnu özlerinin değil, bitinin burnu kanasa men hiç hili kada kanun dinlemen. Men sizi şeyle bir çeynerim. Nilik kaçsanıdan ömrümü veririm. Şu yola ömrümü. Yönü men sizi taparım. Fikir etmek şeyle yönü gözünün yaşlandırıp Allah'dan görüp oturur. Men o tanıdığınız, bildiğiniz her yerlerden ermen. Men gater ve terak ederim sizi. Ine men bilen nepleşin siyasata karşı yana men hukukun talap etýänem men çağıram ekrana çıkıp gürrüň etdimi? Men çağıram bar bizar eden ol her gün kapysyny tırklap ya telefon edip çağırıp telefonuňyzdan neme edip nomerini gizli nomerden jak edip siz kim? Sizin adyňyz familiýaňyz bolmaly. Adam şekilli tanıtmaly özüňizi. Nomer berilenden hem şun almaýaňyz men nomerimi. Näme dawaňyz bolsa men bilen görüň. Gel erkekçe görsen 10 sanap görüp gelseňiz isle Türkiýe gelin. Men siziň bilen açaçan gürrüň etmäne taýyn men. Men edýän işimiň arkasynda durup bilýänlerin. Men çağıramy, altyklamy rahatsyz edeniňizi gaýdybam duýmaýyn. Men şu gepleşiň aşagyna nomerim goýjak, maňa jaň edin. Girin imam WhatsApp nämeden kullanýan bolsaňyz, ähli uygulamada bar menne gürleşerik. Nämeňiz algy berýäňiz bolsa men bilen gürleşik. Eger çağama bir zat bolsa ine infarkt geçiripdir ayakta.
Eger şoňa bidat bolsa, dua edin. Tanıdığınız Allah'ınız var mı, Hudaýyňyz var mı? Yatın kalkın dua edin. Eger çağırma bidat bolsa, menden sıpmarsınız. Belki täze Türkmenistandan sıparyn pikir edäsiz. Ýöne menden sıpmarsınız. Ene men size son söz berýän. Men bir ene sözünü berýän. Sizin çağırmaňyz ýokmy? Sizin altyk çoğuluklaryňyz ýokmy? Näme üçin ýaly gorkup tehdit etýäňiz men çağıram altyklam bilen. Şu dırnacığına diýen ýersin dırnacığına. Çeýner mi boğadyňyz çeýner. Haram ölürsüňiz. Guru gör Türkiýede bazı gepler oturan diýmek men edäjek zatymy söz berýän. Hiç kili kanun, siz nähili podýan bolsaňyz men sizden 10 esebe podarym. Kadanam, kanunam hiç urdady. Tohum tiýjiňiz çağılaňyz bilen ýaşatman söz berýän men size. O erkekden adam, gepleşen adam bilen muhatap bolarsyňyz. Sen. O ýzymyzda hiç zat bilmeýän çağılamyz. Gorkudan olmaňyz näme? Ejize ganymlar siz erkegim däl. Erkek bolsaňyz näme gelin men öle gürleşip. Ekrana çykmalymy şey gelin İstanbul'a duşşaly gepleşeli men sizden ýekece söz alyp galsam menim namartdorlugum. Her bir soraňyza jogap berebilmäli taýin men. Bular halky ýöne bitirdiler. Götüňiziň poku bolmasa, gorkuňyz bolmasa, siz beýdip izmizde çağıramyzy, hosarlamyzy ezmersiňiz. Çağırıp. Yürekli bolsaň, götüň neme bolsa gel, gaýratly bolsaň. O çağılar mektebe uğraşsaň, zorlap, daýalap, doktora uğraşsaň, biriňi urup öldürüp, siz halky gyryp bersiňiz. Biz o zatlary bilemiz okmy? Hemmäňiz tribunala nesip bolsun tak, gelirsiniz. Olar jaň edip nime gelip gitdi ýene adyny, familiýasyny aýdan okmy kabalar. Şeýle gorkmaýar olar. Hawa yok, men adım näme çyk, öz adyňyzy oňaryň diýär. Bizim adymyzda näme bolupdyr? Biz watanymyz üçin, hak, adalet üçin söwüşýär. Halkymyz üçin, milletimiz üçin. Be. Şu Hiç zatdanam gorkamyz ok, oğurlugam edemiz ok. şu bir geň zat bar da şu mehemeler, ine polislara oňýalykda, wala şu meheme diýilýän işgärleri bilip goýun şu watandaşlara aýdasyň gelýär-de şeýle bir gorkak adamlar ekenine. Şu meheme diýilýär, meheme diýişleýänler şeýle bir gorkak, şeýle bir gizlini edýärler. Şeýle bir gizlini edýärler. Özleriniň atlaryny aýtma diňe lakam bilen lakamlaram her ýyly bir lakam tutýarlar özlerini planlayıp. Emma bular öz ad bilen işlemeýärler. Öz adreslerinden bermeýärler, telefon nomerlerinden bermeýärler, gizli nomerlerden jaň edýärler. Adam sebäbi gorkýar. Edýän işiniň näde gurdugyny bilýär. Kanuny garşy gidýänligini bilýär. Halkyň üstünden ýürütilip genosit ýürüdýänlerini bilýär. Näde guru işleriniň hemmesi ortada bolan soň adynan bermez, telefon nomerynyň bermez, adresinden bermez, öýüne saýsy bilen baryp, hani kapsyny kakyp daşary çyk bir 5 minut gurrugum madem çykyp bilmez. Çykyp bilen ok bolar. Şolar ýaly gorkak millet eken. Gorkak erkegim däl bolan hiç biri. Diňe seni bir kabinetine salandan soň şol kabinetiň içinde şiir, batyr, artlan şol kabinetiň içinde. Şol kabinetten bir ädim daşary çykandan soň olar tilkiň hem tilkisi o guýruklaryna götüne ýamdyna basyp nime dip gaçyp beren nemeler bolýar, taýdalar ýaly. Guýrugy ýamdynadyr. Hirsiniň şu daşary çykar bolyn kabinetine daşary çykar bolyn adam däldir olar. Olar şo ýerde ursaň mor, ýençden mor, öldürseň mor. Ine şolar ýaly bir pis bir nemeden emele gelen zatlar. Elementler. Ne şo Olary her kim, ine menim çağırmazda tarşyp goýdum oğlunlara. Nomer berilen soň, ine men ejemiň nomer diýen bolsa berilen soň, sen näme üçin jaň eden ok? Mahkeme işgärler näme üçin ok? Gürleş özi bilen o çağalarına näme günah bar? Çağalary o Türkmenistanly
neme köçe çıkıp demonstrasiya edip ya protest edip yörenelre. Sen ediyen adam mı bilyen bolsaň, o anıgını eten bolsaň, onda şol adam bilen gürleşmeli bolsaň. Näme şu Türkmenistana protestin näme diýini halk bilen aga ony. Birce sekund bakar konstitusiýada ýazylgy dura şo ýerde. Bir adamın eden siyasata koşulany bilen şonuň tohum tiýçi garnaşy oňa jogap berýän näler diýip ýazylgy. Ýöne näme üçindir biziň Türkmenistanymyzda kanun diýilýän zat asla işlenok. Tersine ýörýär. Diýmek güýçli adamlarda, pagon göterýänlerde, özüni güýçli diýip hasap edýänlerde güýç bar bolsa, olar edeni edip bilýän bolsalar kanuny bozup, kanun daşary işleri, terrorçylyk işleri geçirýän bolsa, näme üçin halk kanun bozmalylar? Onu näme üçin halk eden etmeliler? Diýmek, uleşekden kiçeşek okuymanı öwrenýän bolsa, biz türkmenlerim kanun bozýan pagonly işgärlerden tälim almaly, şolardan görül almaly, öwrenmeli bolýar. Zakon bozmany, kanun bozmany. Dogry dämi? Şolar bozýar, bizem bozacak. Şolar edýär, bizem etjek. Kanun boýunça ýöreňsiz ilki ödüňiz. Bizem kanun bozamyk. Biz hiç haçan kanun bozamyk. Hiç haçan kanun bozup görmedik. Diňe öz hak hukuklarymyzy talap edýär. Adamlaryň türkmen milletiniň genosit bolmasynyň öňüni alýar. Şoňa öňüni aljak bolýar. Siz ýaly terrorlardan gorajak bolýar. Ne şeýlerak bahar dowam edýär. Men şunu aýtjakdym. Hani bu gerayin, on zatlary ýokdy Türkmenistanda. Hemmesini gurbanly arasalapdy. O kalyan zatlarym çekenleri näme türmäge basyp ýördi. Bu gyza nirden geldi bu zat? Baralgyn içe diýe ýaşlar da nirden alyp içýärler? Doktorlar näme üçin şonu aptekdakiler, dermanhanadakiler näme üçin berýärler şonu ýaşlara? Nimede? Bu taýda aptegiň başynda oturan ýanky derman getirýänler bar. Aptekler aýlaýanlar, satyp oturan içindäki satyp oturan işgärler dälle, şol aptegi gurnanlar, şol aptegi ýöredýänler, eýeleri bar. Onuň bu Türkmenistana derman senagat bilen üpjün edýän ýanky bir belli bir adam bar. Ad familiýa täze ýatmaçyny. Şol adamlar Meýmanowmy? Şeýlerak bolmaly. Şol adamlar mahkemeler bilen birlikde işleşdi. Mahkemeler bilen işleşýär, her aýda belli bir bermeli summasy bar. Öň bir hasam gepleşiklerini şol barada aýdyryp geçiripdi habarlarda. Şol aptek ýöredýän adamlar aýda ýanky patent almak üçin $1 milyon bermeli. Şo derman satmak üçin patent berilýär. Patent näme diýmek? Sen biznes açýan, şonu her 3 aýdan bir nemesi töläp durmaly. Nalogyny. Ýöne şol patent ýanky milyonyň daşyny sen her aýda, her 3 aýdan tölemeli. Ýöne patent almak üçin $1 milyon, şo wagtky bahasy $1 milyon. Häzir bilemek, şol derman ýöredýän adamlar mahkemeler bilen bileji işleşýär. Näşe edip bileji işleşýär. Bir döwüm çöreklerinden paýlaşyp ýerler. Diýmek, arkasynda mahkeme duranmaly. Näme üçin olar dermany arkaý satmalylar? Islärini satyp bilýär. 7 ýaşlan 70 ýaşa çenni. Ine düzgün şeýlerak, kanun şeýlerak işleýär Türkmenistanda. Ýene de aýtjak goýjak zadyňyz barmy, gelinler? Ba oğuzdan ben biraz şunu aytıp geçeyim de. Karan biz yani çağalarımız, gelecekimiz, ağrımız, namusumuz bize çağalarını en ağır nesini ene götüredi. Birinciden ene 9 aylap karnında götüredi. 1 yıllap kolunda götüredi. 3 yıllap kolunda götüredi. 1 yıl kucakında götüredi. Anı şundatırıp bir ömre yürekinde götüredi. Indi şu kızını ecesi Türkiye'de işliydi. Hazır işliydi mi, işlemedi mi? Onu bilmedim. Lekin 3 yaşında çağası var eken.
3-4 yaşında aralığında şu kızından haber almaka gitip bilmedi. Sebebi bir de konsul, Türkmenistanlı konsulu bulara şehadetname vermekti. Çağası için. Şunun için gitip bilmeyin duruptu. Ana ene ezilip duruptu bir yerde. Hiç men eneni ayıptar atıp durganım yok. Bu geçecek, lekin gitip bilmeyin duruptu şu. Yürek bağrı kan bolup duruptu şu ayal kızımızı da. Kan indi bu gelecekten hiç hayat bulacak bu. Arnamız gitti. Ne sebepten o kız taylak bolup çık gitti. Belki o taylak bolup yatkan mekan. Nerede onun içi boldu? Kim onu etti? Kim şunu şimdi yağdaya saldı? Ani şu savallara kim cevap veredi? Dünya bula baskı etip susunla semer çıkmasın, kayda buzganınız boladı deyitten özleri kayda buzadı. Buna hiç kim cevap vermeydi. Bu nasip etse taza Türkmenistan kurulursa şunu cevabını bize sorayımız. Hükman, eneler için, çağalar için gelecekte parlak olacak Xuda xalasa. Bulardan namusumuzu alamız, nemizi alamız, karımızı alamız bulardan. Ne için bizeni namusumuza el koydu bula? Ne için bizeni gelecekimizi bozup oturttu? Çağalarımız bizeni gelecekimiz ku. Ana şunu hakin dedim. Böyle. Melike abla sözüm. Böyle. Malikam oğlum aytacak adınız var mı? Sesini diyecektim. Kimin öyünü men çağırlam, öz çağırlamada seslenyen, kimin öyünü mahkama beyleki polis barsa eğer bir zat bolmadık yerine barsa urmana da öldürmene de hakkınız vardır, terörist olur. Terörist deyip ilan edildi. Kanun olur, bozayan olsa sizem kanundan çıkın berin manglayına. Nüştayda da men yana aytdım, söz veriyen, nomerman koyan, yarı iyice can ettiğinizde men sizin bilen açıp görüşmeyene tayin. Gaydıva men çağırlamın köşesinden geçmen itler. Öz götünüzün pokunu biliyeniz zanim olara barıp basış etmeyen. Bana çağıran bana diyenektir bilme de, ece çıkış etmeyece paylaşma, ece gepleme diye bilme de, men olan ecesi. Ne o? Olur. Ben neme? Böyle gelin şu yerde tamamlayalım. Böyle çarevne benim şu burada bellek geçecek taşıyordu. Hmm. Neme Serdar prezident oldu deydiler. Kızların nem için kız çağaları enesi daşar yurtta işlepiyor Türkiye'de. Misal için benim işlepiyorum. Ben çağamı aldıracak. 3 ay kanikulda zaten olsa yanına olsun diyecek de geçirmeye. Ondan sonra diyorlar ay kızların ağır namusunu koruyormuşsun Serdar. Serdar şey tip koruyor mu ağır namusu? Sonra içine cin girdi diye oturuyorlar. Ana şu kızcağızın içine cin girdi deyip şey diye karnılaşım bir zade. Cin başka yer tapman mı ka girmeye? Şu kızın içine girmeli mi? Serdar ağır namusunu koruyormuşsun nemelerin. Komitetlerim ağır namusunu koruyormuşsun. Yine bu ağır namusu koruyuşu ortada. Şey tip korumalı mı ağır namusu? Daşalı yurtta enesi işlep haysı bir çağa olsa da sonrasın can etsin. Kızın şu yerden uçak oluyor. Sen anırdan alıp biliyor mu deyip soramalı. Yanında geçsin. Yine izine geçen vaktinde izine geçsin. Nerede, haysı asırda, haysı dövrde yaşapıyoruz belli değil. Yine ne mi diyecektim? Burada bellek geçecektim şu vat aklımdan uçtu. Kaharım geldi. Ha. Men kıydım ne çekedip önüne koytturun. Ha ecemin nomur deyse şonu seyredip hem görmeyeler diye da izine şeyle itiklak koyuveriyor diye. Kağıza yazıp ertiptir. Ulla kan edip hem yazıp erttim diye boyap diye şu ölçüp zaten gıdamasın deyip diye. Yine ecemin nemesi çıkışı diye hem ecem adı familyası vardır. Ate verdi ve bakar nomuruna maydayın.
deyip şey deyip nomerini öňüne goýsa men näme deýsen ejeň nomerini diýip diýdi. Gaýraty ýok. Biz bilen gepleşmäne gaýraty ýok. Ya şu ine gyzym bilmeýär daha şuzyň halky bilen akşuwat ine mardy Aşgabatda ýene bir ýerde sil aldy habarlary ýok. Şonu ýaly hiç tatdan bir habar oturan bir çağany çağırıp ertip o awaylama bolup munyňyz jinayet, agyr jinayet ýene bir zat birem aýdyn gepem owadan depedir agzynda hemişe. Owadan depe soňky özleriniň obstanovkasy boljak ondan habarlary ýok. Aýtjaklarym şundan ibaret men Melike Mogolynyň aýtýaly nomerim bardyr. İsteseňiz gyzymdan barıp alyň. Men Ataberdi we Bahar Könürgönjügem Geňeş köçesinde ýaşaýan. Ýöne gyzlarym, çağalarym Bilýär nime, bahar onu ýaly nim podrobno aýdyp oturma, barda bilýär olur. Bilsem maňa jaň etsin, men bilen gepleşin. O çağalarym barıp o ýere bir süýreklap, bir ýere süýreklap ýörmesinler. Gaýraty bolsa men bilen gepleşsin. Sag bolun. Nawa. Şoň ýaly. O bolýany watandaşlar, gelin sag bolun. Aýdyn aýdyp beren gürünläňiz üçin. Ýene-de görüşürüz. Sag bolun.